Cinayet edilenlik üçin jogapkärçiligi agyrlaşdyran ýagdaýlar diýilip haýsy ýagdaýlar hasap edilýär? Cinayet edilenlik üçin jogapkärçiligi agyrlaşdyran ýagdaýlar kanunçylykda bellendenmiken? Hormatly adamlar, adamynyň cinayet edilenlik üçin jogapkärçiligi agyrlaşdyran ýagdaýlar kanunçylykda bellendendir. Türkmenistanyň Cinayet kodeksiniň 57-nji maddasynyň 1-nji bölügine laýyklykda şular cinayet eden adamynyň jogapkärçiligini agyrlaşdyran ýagdaýlar bolup çykýar. 1. Cinayetleriň gaýtadan edilmegi, cinayetleriň residiwi, cinayetleriň pişe görnüşine edilmegi. 2. Edilen cinayetin agyr netijelere getirmegi. 3. Iki ýa-da şondan köp adam bolup deslapdan dilleşmezden cinayetin edilmegi. Deslapdan dilleşmek boýunça adamlaryň toparynyň guramaçylykly toparym ýa-da cinayetçilikli bileleşigiň düdüminde cinayetin edilmegi. 4. Cinayet etmäge aýratyn işçen gatnaşylmagy. 5. Psihik kasarkowlukdan ejir çekýän günäkara görnetýän ma'lum bolar ýa-da serhoş ýagdaýynda bolan adamlar. Şeýle hem cinayet jogapkärçiligi ýüze çykýan ýaşa ýetmedik adamlaryň cinayet etmäge çekilmegi. 6. Cinayetin syýasy, durmuşdaýdan, milli, etniki, teniniň renki, dini ýigrençden ýa-da düşmançylyk boýunça edilmegi. 7. Cinayetin beýleki adamlaryň kanuny laýyk hereketleri üçin ar almak delili boýunça. Şeýle hem başga bir cinaýeti ýaşyrmak ýa-daonyň edilmegini aňsatlaşdyrmak maksady bilen edilmegi. 8. Göwrelide günäkara görnetýän ma'lum bolan aýal babatyny cinayetin edilmegi. Şeýle hem ýaş çagy, beýleki gorowsuz ýa-da biçara ýagdaýda galan adam ýa-da günäkara garaşly adam babatyny cinayetin edilmegi. 9. Aýratyn rehimsizlik bilen, maskaralamak bilen ýa-da jebir çekene ýa-daonyň ýakynlaryna eziýet bermek bilen cinayetin edilmegi. 10. Yara ulanmak ýa-da fiziki ýa-da psihik zorluk ulanmak bilen cinayetin edilmegi. 11. Adatda nasar ýagdaýyň şertlerini, tebigy ýa-da başga jemgyýetçilik betbagçylygyny peýdalanmak bilen, şeýle hem köpçüliklerin beýdürgünçilikler wagtyna cinayetin edilmegi. 12. Gulluk, hünär ýa-da jemgyýetçilik borjyny ýerine ýetiren adam ýa-daonyň garnaşlary babatyna cinayetin edilmegi. 13. Cinayetin umumy hukukly usul bilen edilmegi. 14. Cinayetin betnefislikli meýiller bilen edilmegi. 15. Cinayetin neşe, alkogol ýa-da ser dumanladyjy beýleki maddalaryndan serhoş bolan ýagdaýyna edilmegi. Hormatly adamlar, jeda bellendenle işin ýagdaýlaryna baglyklykda şu agdalyp geçilen ýagdaýlar jogapkärçiligi agyrlaşdyran ýagdaýlar diýip hasap etmediligi kadiýetiň haky bardyr. Bilip goýun. Jeda bellendende şu görkezlenlerden başga ýagdaýlar jogapkärçiligi agyrlaşdyran ýagdaýlar diýip hasap etmäge kadiýetiň hukugy ýokdur. Türkmenistanyň raýatlaryň her bir adamyň Türkmenistanyň kanunçylygy arkaly goralýan hukuklaryna hormat goýmagy borçluk hakyna ýagdaýlary siziň çekmek bilen agdalan soraglary boýunça adwokatyň hyzmatyna peýdalanmasy maslahat berýär.